YouTube Mirasım kanaly. Daşynyň goragy gidenden soň indi bular erkançylyk oglanlary ýetişip başlapdyr. Bir at üstüne minip kılıç tutar ýaly oglanlar 16-17 ýaşapdyrlar. Bu oglanlara uruş tälimlerini öwredipdirler. Gara şey dipdirlerdi. Bular indi bir gelene gaýtawl bererlik ýagdaýlary bolup başlapdyr. Indi niri göçmeli, şunu göçöňdi de ýolla başyny sarabala ahyry. Giden döwletden üstüne çykmeli. Şoň üçin amy derýän arka ýüzünden geçersiýen tamabilen dolanman pikirini dipdirler diye. Şo wagtlar şo ýerde oturýa kalar. Aman hanyň aýaly, Aman han dünýeden gaýdanny, Aman hanyň aýaly hamile ekeni. Şo täterimi baranlaryny bir aýalyň ogly bolupdyr. Ogly bolupdyr bolýan adamlar Aman hanyň hatirasyna bolan çağa Aman şa diýip at takypdyrlar. Şu bizi watanymyza dolandyryp ertinleýän maksat bilen Aman şa diýip oňa at takypdyrlar. Ol oglun kemale gelipdir, ýetişipdir. Doğrudan adamlaryň göwüne dişleri ýa dogumly adam bolupdyr. Bir hanlyga göterilip han bolupdyr. Ýa-ni nur o ýerden göçüp Nur Garabayır diýen ýeri göçüp gelipdirler. Nur Garabayır diýen ýeri göçüp gelipdirler. Bolýan bir sellem parahat otursalar, soň o taýda parahat oturmak bulara meýser etmändir. Sebäbi Garaxtaýlylar diýen bir halk bar eken töweregini. Bular bir urşgan adamlar eken, bulara gün bermän başlapdyr bular. Bulara hötte gelip şu wagt Almançylyk edip olar çok gelse de izine gaýtarmagy bu işleri ýetýänem model günne urşup durmak gat kıyın da ahyryny. Şoň üçin şu taýdan göçmän aladasyny etdirler-de ýene bir göçüm edeliň diýip maveren nahyryň töweregine göçmegi maslahatlaşypdyrlar. Maveren nahyr diýilýänem amy derýä bilen Sır derýäň arasyna maveren nahyr diýilýär. Şo ýörek şoň iki derýäň arasyny bir duran ýerinden üýtgäpdirler bolýan. Bu Garaxtaýlyň çoluşlaryny diýinipdirler. Şonu Aman han şo wagt Aman hanyň 3 tane ogly öýüşik bolandan soň 3 tane ogly bolupdyr. Göni, Gowky, Gapan diýip 3 tane ogly bolupdyr. Onuň şo wagtlar Aman han diýilýän adam bir oturan halkyň maňlaýyna ýaman bir akıllı başlı oğlan bolupdyr. Men bir ýol çalyp geleýin. Bir ýol çalyp geleýin şu. Nirden bu halky ýygyna dolandyryp watana göçürüp äkidip bolarka. Haýsy tarapdan gitmelkä diýip amy derýän aňyr tarapyndan, arka tarapyndan ýanyndan bir 10-20 sanak atly oğlany alyp durdy, gaýdyp gelip diýe häzirki kerkiçiň töweregine aňyr ýüzünden gelipdir diýe. Şo taýda bizim ersar gardaşlarymyz şo wagt otyr eken şo ýerde diýe. Şo taýda otyr eken bular bilen gepleşip maslahatlaşyp bir atawir doganmyz geldi bizim. İkisem salryganyň ogullar. Bular soraşyp ýetişip bir-biriniň kimdigini bilipdirler diýe, mehman alypdyrlar diýe munjy oturypdyrlar-da. Inni umum gelmelerini bilipdir, şu taýlary gelip bolsa, onsoň derýadan geçip watana garşy gidip boljak diýen pikir bilen ýygyna gaýtjak bolanyny, ýa-ni ersar gardaşlarymyz bir han adam geldi, şu demet besin diýip bir adam dünýeden gaýdan bir ogul, bir çağaly aýaly Aman hana aýal edip beripdirler. Gatnaşyk aramyzda bir garnaşyk gatnaşyk bolsa hem gatnaşygymyz täzelenir diýip bir çağaly aýaly beripdirler. Şol ýygyna düşen oglanyň ady Agyrbaş eken. Şol aýalyň ýygyna düşüp gelen oglanyň ady Agyrbaş eken. Soň bu aýalar gelipdir. Gelenden soň ol aýalynyň ýene bir ogly bolupdyr. Oň adyna Göwe takypdyrlar. Inni bir Aman şada dünýeden gaýdypdyrdy. Ýa-ni Aman şaň 5 tane ogly boldy da inni. Göni, Gowky, Gapan, Agyrbaş, Göwe. Şulara Aman şaň ogullary diýip attyrlar dänin amaşalar bolup gidipdir.
Amaşa diýilen tiren gelip çykşy, aman san oğulları diýen sözden amaşalar diýen at galypdyr şeýle. O taýdan onuň ýene bir sapar göçüpdirler. Ondan soň gönü diýilýäni han bolupdyr. Gönü diýilýäni bilen Türkmeniň şo wagt döwründe hany bolup durdy. Buhara töweregine gelipdirler. Şo ýere gelenlerini Buharan bir gow hany bar eken, bu adam bular gow garşy alypdyr. Ondan şo adamlar oturumly bolupdyrlar. Oturumly bolupdyrlardy. Adamlary medrese, oglanlary okuw beripdirler. Şo okan oglanyň içinde 3 tane adam Türkmeniň içinde ahunlyk derejesine alypdyr. Hasym diýip bir oglan helle sopyň ogly. Hasym ahun bolupdyr. Döwlet işanlyp ewlatlardan bir oglan ahun bolupdyr. Annamrat diýem goňur tiresinden bir oglan ahun bolupdyr. 3 tane adam ahunlyk derejesine alypdyr. Umuman şular ilmi tarapdan hem İslam dininden hem bular kämilleşipdirler. Şol ortalykda da Buharan emiri dünýeden gaýdypdyr da Allah ýar diýip bir oglu bar eken o. Allah ýar diýilen oglany hanlygy miras boýunça geçipdir bol 15-16 ýaşynda eken bol töwerek taşynda da gaty güýçlü düşmanlar bar eken näme özü döwleti dolandyryp bilmeýär diýip hasymy şuňa atalyk diýip belläpdirler. Ýanky ahunlyk derejesini alan adamyny hasymy şuňa atalyk diýip belläpdirler. Ol oglan şo hasymyň maslahaty bilen bir döwleti dolandyrypdyr. Bir Hudaý tarapyn bir bozgun gelýän halka näme-de bolsa şeý dipdirler däni. Bular türkmenlerden oglanlaryny esgerlige dalmandyrlar. Onuň hasym döwlet dolandyrýan bolan soň muny salgydan salmandyrlar. Umuman şeý dip bir sellem bir kän wagt bularda gaty bir arkaýyn bolup ýaşamaklaryny, öwrüňemeklerini kömek edipdirler. Umuman şol ahunlyk derejesini alan oglanlar ýaman zekinli adamlar ekeni. Onuň yerli özbek adamlar bir pirleri bar eken, Buharada bir pir adam bular ahunlyk derejesini beren kişilere şoň içinde özbek adamlar näme üçin bir türkmenlerden hasmy bizden artykmyş görýär diýip pirinden soraýamşynlar. Bir ýyl şoňa bolan garaýşy ütgeşikdi duýulyp başlapdyr diýäm. Şo hasyma bolan garaýşy diýär. Onu da pir kişi hiç da diýmeýär ekeni. Men şoň bir artyk bir plan tarapy artykmyşlygy baram diýmeýär ekeni. Şeý diýip bu wagt geçipdir bol bir wagt geçipdir dep dur ömrü paýawlap barýan adam, ýanky pir kişi agyr hala düşüpdir diýär. Bir hastalapdyrdy diýär, inni ömrüniň iň soňky pursatlaryna gelýändigini bilipdirler diýär. Bir ahun bolan adamlar diýär, ahunlyk derejesini alan adamlar ýanky 3 tanaky Türkmen adamlara bar eken, başga da bir 8 tane özbek adamlar üýüşüp ýanky pirleriniň ýanyna baryp hal ahwalyny soramaga barypdyrlar diýär. Muň hal ahwalyny sorapdyrlar. Ýagdaýy peselene kenniýär, benden pirin ýagdaýy peselipdir eken bolýar. Ýanky özbekleriň bir aýdypdyr diýär. Pirimiz göwnüňiz nämisliýär? Biziň hasyň ahunlyk derejesini beren adamlaryň bir haýyşyňyzy ýerine ýetirdik diýipdir bolýar. Ýanky pir diýär. Hal teňem bolsa diýär kellesi gaty şo wagt takyk işleýän ýagdaýda kenniýär. Şo zamanda diýär, gyşyň güni kenne diýär, gyşyň güni gawun saklanmaýar ekenniýär. Şo Buhar emirliginde şo zamanyny gyşda gawun saklap, şo wagt saklap bilmeýär ekenler diýär. Maňa bir sar gawun berseňiz diýipdir diýär. Ýanky pir şeý diýipdir bol, inni diýär, tapylmaýan wagt byşyn näde ol. Şo zamanyny şo gyşyň içinde gawun tapylmaýan bolupdyr bolýar. Soranlaryny ökünipdirler diýär. Wah, bu ýerden namyň ýankyna bir çylkysy adam hökmünde ýer soraýan zatyn seretmiň ýerini miň iň soňky deminne soradyk. Beýemin ha gawun nerdiýdi? Mana men hany bir 8 sanak ahun bol tapmany tursaň, näme boljak diýip käýinçi oturup durar bolýar. Ýanky hasym diýär ýerinden turup durdy diýär. Sağ aýagyny kapydan çykarypdyr. Sağ eli bilen näde şeý göwresiniň ýary daşyny ýaram içinde elini uzatyp durdy diýär. Howada bir sar gawun alyp piriň öňüne getirip goýup beripdir diýär. Şeý diýip goýup beripdir bol, näme üçin muny
artık görýän diýilýäniň jogaby bilinmek üçin bolan waka eken şo diýe. Näme üçin bizden men artykmyş görýän diýileniň şoň üçin oňa diýe ýanky özbekler bir şeyh ekeni diýipdir diýe. Hasym şeyh derejesine ýetipdir eken. Araplarda şeyh diýilýän adamyň adyny aýdypdyrlar we inni o soňkylaryny hasym şeyh bolup gidäýipdir o. Şeyh däl ol. Şeyh demek öwlat da, ol däl. O ýöne hasym şeyh derejesine ýetipdir eken. Bir diýen manyda diýipdirler de soňam bir türkmenleşdiripdirler de hasym şeyh diýipdir de gidiberipdir. Ondan şu amaşalar şoň iz nesilligiň adamlary bolansaň enem pahyr men gön amaşa da öz tiremiz gön amaşa bol enem pahyr bir garra adamdy da bir oturup bir zady ýerden götürjek bolsam ozal Hudaý gaýnym hasym şeyh kömek etip dilýär diýenem. Ýöne bir zat çaş götürjek bolýar bol ozal Hudaý gaýnym hasym şeyh olanlara kömek etip dilýär diýenem pahyr şeýdi. Ondan muny bir men özüm gönamaşa aňalak şeyh diýerler de bize bolin beýli başga da gumyň içinde zatdy da kän tekäň içinde ýankylar bar bolin käsi gabat gelýärdi men hasym şeyhiň nesil miras düşürler diýip oturanlaram bar. O miras düşür adam bolup bilenek hiç gaýsam. 1501-nji ýylda dogulupdyr hasym helle sopyň ogly 1581-nji ýylda 81 ýaşynyň içinde benne dünýeden gaýdypdyr. 7 arkadan geçenden soňra menki diýip bolanak bir adama. Onuň 81-nji ýyldan bäri hasaplayan 25 ýylda bir arka diýerler. Olan soň 20 arka bolýar. Oňa men enemem, nagaýnym hasym şeyh diýenem, orada kimdir de birem şey diýse de menki diýip tutup bolanak şuny. Sebäbi wagt kän geçipdir de. Ondan bir Allah ýar diýilen han özüni tutupdur da bizinkiler Namangan, häzirki Namangan oblastynyň Kermene diýen ýerine göçüp gelipdirler diýe. Şo Kermene diýen ýerine göçüp gelipdirler de şo taýda ýaşapdyrlar. Ýanky Allah ýar han diýilen adam atam diýip ýüzlenýär eken. Hasym şeyh dünýeden gaýdýança şoňa atam diýip ýüzlenýär eken. Şeýdi we min hatyrasyny saklapdyr. Ýöne umuman bir töwerek daşyny bir şu özbekleň özüne de däli, başga ýerde de bu adam bir halatly adam höküminde gaty uly hatyraň eýesi bolupdyr. Şuny Buhara diýe töwerek daşyny hanlar, ýanky Allah ýar hanyň oglany soradyp, mun çolup Buharany basyp almak üçin 3 tane han üýüşüp Buharanyň daşyny gabapdyrlar diýe basyp almak üçin. Şonu diýe hasym şeyh diýilen adam ýanky baswalyjylaryň 3 gelen adamynyň Allah ýar han bile 4 adamyny bir keçäň üstüne oturdup ýaraşdyryp şo taýdan turdup goýberip bilen adam diýe. Özbekleň şu arada hasym şeyh Azizon diýip bir kitap bar eken. Özbeklerde çap edilipdir döwlet tarapyndan. Şo kitaby getirip berdiler maňa. Şu wakalar şo kitapda ýazylydyr. Özbekler tarapyndan ýazylan kitap şo. Soň ýene bir ýerde Buharan bir adam gelip kokondum. Padşahy gelip şo wagt Buharan gawapdyr diýe. Epes wagt gawap bolandan soň kimdir de bir aýdypdyr şu galaň içinde hasym şeyh bar diýip aýdypdyr welle ýan kan ötün sorap kän watlap saklap durany ötün sorap goşuny alyp çykyp gidipdir diýe. Şeýle hatyraly bolupdyr şo hasym şeyh. Şu döwründe de biziň adamlarymyza muman Hudaý tarapyndan şoň hatyrasy bilen abat galmaklyk meýesser edipdir. Ondan şo Kermenede Zerewşan derýasy kaptalynyň akyp dur ekeni şo taýda hasym şeyhiňem ömrü paýagulapdyr da bir agyr ýarawsyzlyga garrylyk bilen dünýeden gaýdar pursada gelip ýetipdir welli adamlar bu türkmenler daşyny üýüşüp oturup bir hasym atamyz biz sen wesiýetleň bilen sen maslahatlaň bilen watana barar sen arma bir nemämiz bardy, arzumyz bardy. Biz sizem dünýeden gaýtsaňyz biz näde watana bararka? Nähil bolarka diýip adamlar sorapdyrlar welli ýan hasym şeyh aýdypdyr diýe. Derýän aňyr ýüzünde ýaşaryp oturulan pursatyny şu Zerewşan nerýasynyň diýe. Men dünýeden gaýdaryn welin, maňa jynaza okaýaňyz ýanin,
Tawudun üstüne goýýanyz, Zerewşan deryasy dağdan aýdýan derýa da bir jaý atyp atlak ya diye. Hiç bir yüzgürü adam aňyrsyna gönü geçip biljek many ýok diye. Men Tawudymy derýanyň üstüne ertip goýun gyrasynda diýipdir diye. Şu göz gönü aňyrsyna geçip gitse Allah tarapyn siziň watana barjaklaryňyzyň nişany bolar şo diýipdir diye. Tawudy goýup diye. Ýanky Hasym Şyhyň Tawudyny derýanyň üstüne goýup durlar. Tawud diye suwun akymly bir akyp uran ýalan bolsa diye göz gönü aňyr tarapyna geçip gidip durlar adamlar diye atasynyň ölenlüğini adından çıkarıp hamana watana duşany ýalak bolup telpeklerini asmana zyňyp diye watana bardyk diýip diýipdirler diye. Diýibem Zerewşan derýasynyň Türkmenistan tarapyna Hasym Şyhy jaýlapdyrlar. Şu Allahy arhan ilýän adamyň oň üstüne ullokan bir gümme salypdyr. Soň eseseriň döwrüne bu gümmedi başga zatlara peýdalanypdyrlar, harby bölüm edipdirler. Her ýyl yskylat edipdirler. Ýöne edil häzir şol gaty gowy ýagdaýda bejerip seredip ýene-de şol salynan imarat üstüne dur şoň üstüne häzir. Şoň suraty zady bar. Men özüme gidip baryp görüp gelip bilmedim bol ýöne duşokdan zatdanam gidip gelen adamlar kän. Hasym Şyhy atamyzyň şu mawzuleyine diýip gidip gelen adamlar bar. Gaty hatyraly şey diýip. Onsoň şu Hasym Şyhyň tawşyrygy boýunça iki göçüp watana bararsyňyz diýip sargyd edipdir şo. Şo ýerdenem Kelif Uzboy şu Arawum derýasynyň başlanýan ýeriniň aňyr ýüzüne baryp oturup durar. İki göçmeliýän bir göçüm bolup durýar. Şo taýyp oturgam adamlar köpüsi owansanyň içine aňryk aralaşypdyrlar. Şo ýerde ýaşap oturup durlar. Şo taýda 1712-nji ýylda Penjeli Pelwanyň ogly Hoja Nepes Batyryň öýüne bir çağa dünýä inipdir.